Hormat Prezident budan yurdumda kiçik hemde orta selekçiligi ösürmek baradaky öňdürmejlikli siýasaty esasynda röwşany aýakka bir hususy kärhanatyna döwletme tarapyndan berilýän uzak möhletligin ýeňillikli gar serişlerin hasabyny gurulan iki gatdan ibarat önümçilik binasynyň dünýäniň aýakka önümçiligindäki iň kämil tehnologiýaly tikin maşinlary şelekeme beýleki enjamlar we enjamlaşdyrylanyny aýtmak gerek. Bu ýerde ornaşdyrylan enjamlaryň hemmesi dünýäniň ösen döwletleri bolan Italiýa, Germaniýa hemde beýleki döwletlerde iň täze önürlen ýokary tehnologiýaly önümlerdir. Şol önümleri bu ýerde önürleýän aýakgaplaryň möçörni görnüşlerini artyrmaga, hilni düýpli gurunulmaga ýardam berdi. Bölümde ýaşlaryň 200-den köprägine iş orunlarynyň dörenligimi aýratyn belenmäge münasipdir. Kärhanada zähmet çeken hunermenleriň, işçileriň täze enjamlary durundurmaklygy, pul öldürmekleri bu ýerde önümçiligi täze çogramaga ýardam berdi. Şoň netijesinde inne kärhanada aýakgaplaryň önümçiliginiň möçöri 3 esse artdyryldy. Bu ýerde her günne erkek adamlar, aýal gyzlar, talip ýaşlar, mektep okuwçylary, çağlar üçin ýylyň dürli patyrlary niýetlenip tikilýän aýakgaplaryň şeýle hem sport aýakgaplarynyň 1000 juty önürilýär. Röwşan aýakgaplary hususy kärhanatyny ýurdumdan dürli önümçilik produktlaryň şeýle hem sağlyk goraýş ulgamynyň buýrumlary boýunça da aýakgaplary köpçüliklerini önürilýär. Kärhananyň telekeçleri ýurdumdan harby hemde hukuk goraýjy idaralarynyň buýrumlary esasynda serkerler üçin niýetlenen aýakgaplaryň edeklerini 60 000 jutyny önürdiler. Ulaýatyň jemgyçilik guramalynyň wekilleriniň kärhananyň ýaşlar bilen geçirýän duşuklary, wagty nasihat şeýerleri olaryň zähmet işlerini ýokarlanýar. Kärdeşler arkadaşlarynyň Ulaýat birleşmesiniň işgärleriniň hormat prezident bilen ýaşlar watanyň dayanjy atly täze kitabynyň şuňgur many mazmuny, gymmaty dogrusyna geçiren söhbetdeşligi işin häsiýeti bolup ýaşlary zähmet üstünliklerini ruhlandyrdy. Röwşan aýakgaplary hususy kärhanatyna ýokary hili göňlüne gelişikli biçimlerde tikilýän geýmek üçin rahat, ýakymly. Bäze şu gyply aýakgaplary bugün diňe bara içerki bazarda däl, esem daşarky bazarlarda uly isleg bilirler. Kärhananyň öňürýän aýakgaplary häzir Russiýa Federasiýasyna, Gazagystan, Özbegistan, Kyrgyzstan respublikalarına da eksport edilýär. Kärhananyň önümleri oňa paýtagtymyza Aşgabat şäherindäki ýurdumyň ulaýat merkezlerine şeýle hem beýleki şäherlerine etraplarına açılan ýürütülüşdirilen dükanlar arkaly alyjylara ýetirilýär ýetirilýär. Röwşan aýakgaplary hususy kärhanatynyň telekeçleri ýurdumyzda kiçik hemde orta telekeçiligi ösürmäge döwletme tarapyndan berýän kömek golawlary üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda şeýle hem hormat prezident arkadagy Gahrman Serdarmyda alkyş sözlerini beýan edýär.